Salam vatandaşlar, salam Halmurata, salam Malika abla, Umit, hoş geldiniz. Halmurata sizin bilen bugün kanalımda birinci geze gepleşe edişimiz. Hoş geldiniz. Bugünkü temamız Halmurata geçen siz kemine saparağa üçünüz bir sanı temanı başladınız da ama kısa oldu o tema. Türkmenistan'da doktorlar hakkında hazırki bolup duran ayal gelinlerimizin abortları hakkında bir tema açtınız da ama kısa oldu. Şunu bugün biraz genişleyin etsek diye düşünüyorum. Bu temanı alanımın sebebi benim başıma geldi. Benim maşkalamın başına geldi bu. Munyalı bir mesele. Geçen bir ay bundan gelinim göreli karnı ağrı bilen doktora giden. Şu doktora giden son çağan şu koronavirüs bolanda näme aldılar? Privka aldılar Türkmenistan'da. Sputnik privkası bileniz Rusların Sputnik privkasını aldılar. Şunu alanlar çağası kalmayamış. Kalan vaxtayam, kalan yağdayındayam. Çağası içinde öyleymiş de doktorlar şunu alıp bir bahana edip döredip çağan ölüptü dediler. Çağanı almasak içinden sanıyam sağlığına ziyanı var deyip gelinimi korkuzuptular. Berdayna şu nemelerem var yine. Şimdi eğer görüp bilseniz ben ekrana çıkarayım. Yine hoplu 18 haftalık hoplu dep yazılan bunu iskusunu abort edip almalı dep gelini Biraz kıstap kolayrak tutun. Biraz ekranı kolayrak tut da yine görsün. Aha. Ha, doğru şurada yazılanı görünüyor. var. Yine uzunun kahve nemesi yan var, surat yan var uzunun. Çağanı hoplu öldü depti. Eğer abort etmesek senin sağlığına ziyanı var dep korkuzuplar. Gelin gecesi bile yatıp bilmedi yığılap. Menem ayttım son ertir başka bir doktora git dedim. Ertesi günü başka Uzi'ye gitti. Uzi'de gitse hissat yok. Çağanın hem sağlığı onat, enesinin hem sağlığı onat hissat yok dep neme depti. Kaviz beren. Şu kim aydan bolsa şu doktorun hem adını familiyasını ber, on bolsa berde neme cinayet işleye depti doktor. Giden doktor, ikinci gezek giden doktoru. Şu benim yan başıma gelen son bu temanı gozgamak istedim Hamrat ağa. Siz hem şunu geçen aydıp geçtiniz. Şu hakta biraz genişleyin. Aydıp verseniz, düşüntürseniz näme bolup duran bu Türkmenistan'ın bu ak halatlı, celatla nämşet güren. Ha, Bolor kardeşim. Vatandaşlar hemmenize salamu aleyküm. Umit enim sana da salam. Malikim oğlum salam. O sağ olun. O çağırığınız için kardeşim. O hakikaten sizin şu kanalınızda ben ikinci gedek verdi. Çıkış et ya. Bu meclisi günne gün hası azaplamasa. Bu tema elbette ağır tema. Men şu olgun başlamada sol şuun 20. noyabr layık 20 yıl şundan adam Niyazın haram hükümeti, cenayetkar hükümeti halkımızın gülyali yiğitlerini cezalandırıp türmeye basan başlangıcı sonundan yok edildi. Başlanan gününe şu 20 yıl doluyor. Yüzlerce adam yok edildi. Yine de bir adını bilýärler. Biz ady bilinmän tutulup ya tutulan yerine urulup öldürüp ya atılan ya gömülen ya derya denize taşlanılan sanını bizden tek bilemem. Yani şu tragediya 20 yıl möhlet geçti. Ya vakt geçti. Yani şu mesele hiç bir ayarlık yok. Ölen itellerden ne molly. Yani idin nagalılar ne patasını alıp bilýärler ne ayadın berip bilýärler yani belli gün. Tagryýardy. Praganın masalasından 4 adam şuraya ýaly yitirmediler. Indi näme diýjek bolýan? Şol taýda biz şu temadan gürleşdik. Iň soňundan soň şol jenayetkarlaryň jogapkarçylygy barada gurrun etdi. Medeniýet işgärleri diýdi, näme diýdi, polis, meheme olan günäsi ýa jezasy üýtgeşip. Onuň şu taýda men bu lukmarlarym üstüne goşmaly boldum. Bu sebäp men bilen edip beren o jenayetlerden ýerde urdan bäri habarly. Gelin onunla şol Türkmenistanyny şol gyýyr gelirler barada näme şol
hatsın zulüm edilip başlanış şonun başlanışdan başlasa halkymyza düşnükli bolmuk diýende. Şonuň üçin maňa 10 minut berin. Bilşiňiz ýaly watandaşlar şol 90-njy ýylda eseri kılanan soň Niyaz görýäňiz mektebi 9 klasa getirdi. Soň ýaşlymyz ýurdun içinde galmaly boldy. Instituty 2 ýyla getirdi. İş yerleri boşap iş yerleri bolmansan halk bekar galdy. Ine şo taýda Niýazyň birinji oturduny halk köçe çykmasyn ýaşlar aň düşünjesi bolmasyn diýip ýa şo ýurdun içine tonalap geraýyn getirip başladylar. Indi gyzgally mesele dolanyp gelsek, birinji gezek şol zenanyň mertebesini şo taýda Niýazyň öňüne getirip, şol peselden, şol döwür Türkmenistanyň baş müftüsiniň ornmasary bardy. Ady ýadymda şuna Aşgabatly bir türkmen. Şol öz gyzyny eline tutup getirip Niýazyň öňüne oklady. Ine şo näde bollansaň hyzmatkaryň gapyňda gulun gyrnagyň bilen nämeseňini diýip mene sen biziň padşamyz diýip mene şeýdi. Öz gyzyny getirip Niýazyň öňüne oklady. Ine görse Niýaz şular ýaly ýady, onsoň ol gatar kaýlandy. 93-nji, 94-nji ýyllarda Niýaz şol ýa-ni öz hökümet mejlisini geçirenler o bugünkü ol ýemeden geçirýärler. Elektronik ýaýymlymda Niýaz öz köşküne ýygnardy. Her hepde bir gezek ýa-ni aýda gezek şol ministrler. Ondan sonra ýygnanyny ýa özü şol padşah ýaly kürsüde oturýar. İki gapdalyna da ýarym ýalaňaç türkmen gyzagalar şoň ýüzüni ýelpemeli, çaýyny bermeli. Olaram asatda şoňa hökümet ýygnanyny geçirýär. Hökümet ýygnany diýilýän gutorýa bol, ondan Niýaz bular daşyna ýygnap, bular bilen kart oýnap başlaýar. Ondan bir utýançy bolmaly, olaram utdurýançy bolmaly. Nämen utdurýarlar? Ol şo döwrüni 90-njy ýylyň gürrüňi ýa 94-nji o döwür Niýazyň elinden tak milliorlap dollar ýok. Ne şonu şol bular halkdan ýygnan ogurlan pullaryny ýa-ni Mercedes maşynmy ýa ýenen birmi, şoňa meňzeş gymmat baha ýa-ni ýüzüklermi, şo ýazatlar getirip Niýaza utdurýarlar puly beýleki. Ondan şo taýda millet göçüp gaçyp başlady. Niýaza gazanç gerek, nämeçiň bilen biziň türkmen gyzlarymyz şo döwür durmuş gurmak üçin daşardy döwletli emele bilen nikah baglaşyp başladylar. Esasen şo Türkiýeden gelen adamlar bilen ýurtda bize guruluşyp gidip durdy. Ya Arabistanyň gelen awçylar bar ýa-ni emani Türkmenistanyň ähli bir goragly ýerlerini, tebii goragly ýerlerini Niýaz şolaryň eline tapşyrdy. Ýa-ni bir araplar. Şo Batky diýdi, Beýleki diýdi. Hemmejin külün çykardy içinde. Guşuk umrusy keýigi towşany bilen bolar. Awawlamak üçin şo eloslar bilen. Ondan görseler ne owadan gyzlar, türkmen gyzlary gerçekli atly abraýly şular ýa-ni özüni saklap durkun tutan. Ondan bular şulary gitmek üçin bahalaşyp başladylar. Niýazyň görse taýda gazanma pul bar. Şoň üçin ýürüýtine kanun çykardy. Kanun bar vatandaş, men ol köçe gurrun edemem. Eger türkmen gyzy daşary ýurtla çykýan bolsa durmuşa, onda şol daşary ýurtly Türkmenistanyň gaznasyna $50.000 tölemeli. Ine kanun. Ine şeýdip biziň gyzlarymyzy satyp başladylar daşary ýurtda. Maňa da ýene de ne enatasyndan ses çykdy, ne de halkdan. Ondan bular onuna maňryk geçdiler. Soň vilayetlerden ýa-ni konkurs geçirýär, aýdymçylar ýygnaýar, näme diýip ol Jemal Saparwan ýa-ni medeniýet ministri bolan döwri. Şol owadan jagylar saýlap, köşe götürip ine Niýaz oň töwere näkelere ine. Oşodurmak üçin hyzmat etmäge getirdiler. Bularym ullan Kepden çykandan soň bulary ýa-ni Türkiýe awratdylar. Türkiýeden aňrygam bir bölegi Türkiýede satyldy, bir bölegi Arap Emiratlaryna, Arap döwletlerine çykaryldy. Şo gyzlar satyp. Türkiýede kim şuna ýol başçylyk eden oň ady familiýasy ýa Mary vilayatynyň kimleň şulara uğradyny menne 2009-njy ýylyň hemme danylary dur. Ne ýurda barsak, baş prokuror işlädir.
Malaydanyň peýdasy näme? Olar barp bir ýerine cezalanyrmasyn. Ondan şolar şumal pikir edýän adamym ýokdur ha, ine wezipeli adamlar zatyn. Olar hem wezipesinden peýda gördir, hem halkyň gyýlaryny daşary ýurda satan adamlar. Ene şeýdip, bular şo biziň gyýlarymyz meselesini Gurbanyňlar gedip gelenne, bu inni görýän bu daşary ýurda gyýlar çykaryp satyp başlany bize hem kritik edip başladyk. Şo döwür Azatlyk radiosundan eden bir näçe çykyşlarymyz bar. Bu bir mekrrak hareket etdi. Özü doktor bolan soň şo döwür ýankyny ýazyň döwründe şo köşke getirilýän gyýlaryny etewançylyk edýän ine şo Gurbanyňly berdi Muhammed. Şola bolmasa köşke girme hakkı yok şo gyýlar. Indi näme ýola goýdyr? Şu ma sen aýdanyna gelýän kardeşim. Bular ýurdun daşyna indi öňkü ýaly gyýlary samolyotlar çykaran akmy Türkiýede ýanky Arap Emiratlaryna da ol niýatyň döwrüne ýola goýulan işler. Bu näme etdi? Özü medik bilýär dünýäde şular ýaly işler bar, adamyň organlaryny satyp başlady. Şu türmede oturallary ine atsız arkaýyn atsız sorsa ýitirmedip ine arkaýyn şol organlaryny alyp adamy özüne öldürip suwazyndy ýere gömdi. Ýa-da şo türmede akkeler. Ine şonu şaýatlyk etdi geçen ýyl. Şol söhbetdeşlik edilende aýdyp berilen ýa ýazylan zat bardyr. Ahranada bolan ikisany ýewediň aýdan. Şol bir tutsagy getirýärler Krasnovodska. Şo taýda 2 saatdan soň oň jesedin kesilen garny hemmes gladym. Baryn akydym gömüň diýip berýärler. Ýerine saat öz aýagy bilen giren adam 2 saatdan soň ine kesim edip ine oň jesedin berýär. Diýmek şonu alýaly saat 2-de getirýärler 4-de beri. Diýmek saat 5-de Moskwa tarap Krasnovoddan samolyot düşýär. Ine şo samolyoty mindirip ýüklep ýanky iski organlar gerek adama akydýarlar olam otaýdan soň gerek puluny bermeli mızdyny Türkmenistan hökümetine töleýär. Şular ýaly işi ýola goýulan. Bir däl, iki däl, 10 däl, 100 däl ýurda barymyzda görersiňiz. Indi gyýlar näme etdiler? Indi şol daşary ýurda çykarylana soňky 3 ýylda harasan bunu bir Kavit bakanasy bilen ýerim çykym ýapdylar. Olar gazanç etmeli öwrünen zady. Indi şol mekteplerde barlyga geljek bolýan. Näme üçin hökümet şu mektepleri medikleri urady barlygy indi şol 8-nji, 7-nji, 8-nji, 9-nji, 10-nji, 10-nji klasyň gyýlaryny barlama. Ol şol jinaýatyň öňüni almagy uradyna aljak bolsa mektep direktorundan başlama bir basma. Ýok, anyklama üçin mariýaly. Näçe gyýlagy şol göwreli. Näçe aýlyk. Ondan şol ýanky şu ýany jana gir 4 aýda jana girýär. Şondan aňryk geçmesin 3,5 aý 4 aý 4 aý ýarym. Ene şol karalykdaky göwresenäki çagany bular kesip alyp şonun ýörüýte suwukluk ýa süýmalýarlar şu bekemedik çagan organizmini. Onuň şol suwuklugy kim özüni owadan saklyjak bolsa, kim uzak ýaşajak bolsa, ene şolun bedenine ukol edip burýar. Bir ukolun bahasy maňa aýdalaryna görä ol ardan zatlar ol $100,000 $1 milyon çelip bir ukolun bahasy. Onu almagy da dünýäde hana kän milliarderler. Ene şeýdip olar 80-90-100 ýaşaýanlar. Şo ene şolar real dogmadyk çağalaryň süýüminiň azabyny ýa suwuklugyny. Ene şolam Türkmenistanyň uğradylýar. Onu näme üçin anyklanyp durda bar da ene şol mekteplerdäki ýagdaý aýdyp gelýär bir ýyl 2 ýyl üçin. Ene şolar ýagdaý bardy. Onu barlaryny çykardy ene şu mahal. Ene anyk bir mektep alalyk. Şunça gyýjaga göwrelek. Hany görülen şäher. Näme mektep direktoryny halkyň suwd edip bassalar, ýa zawçynyň ýa en atasyna bir zatlar diýildim. Hiç zat ýok. Şu çağalyň köpüsiniň en atasy ene Türkiýede. Ene tragediýa şu taýda ýaty. Indi bular şu en atasyna ýurdun daşyna çykardylar. Bular şu gul ýaly işläp, gazanynyň ýarsyny öz iman, isman çağalaryny uratmaly. Şoň hasabynda hökümet şulary ýaşady, aňyrdy, ölmedi. Ýene de bular çağasyn islam derejesine ulanyp, soňra bular göwresenäki çağany alyp satyp çykarýarlar.
Çağılarım soňa ırady mektep okuwçylarym, gelirlerim näme? Sebäp şolar ýaly bizde goşa durnak üçin utanç diýilen bir zat bar-da, o iyil bilmesin, görmesin. Olaryň şo net diýär, şo duýguny oýnaýarlar. Ýa-ni şol barasy. Ene göwreliňi bilsene mektep biler, ýa ene şäher biler, ýa etrap biler, ýa oba dakyly biler, ene atan biler, näme şoň üçin gel şonu aýraýly. Soňam gerek bolsa ene sen täzeden şol gimeney operasiýasy bar, şol gyýlyk barda sen dikel diýär. Emeli ýagdaýdy. Chirurgisk ýol bilen, kosmetik operasiýa edilýär. Şeyler, sen son öňküň aljak gyz bolup ýaşa berersiň diýär. Belki bir ýerine kitine ona medýandylar. Ýöne bir gezek şol gyzy ýanky şol gowrasynyň çagan alandan soň ony o gyzy ýa çaga öndüren fabrika öwrýär. Çaga geçmeka ýenem gowrel, ýenem aýrýarlar, ýenem gowrel. Şeýdip bu benden çagasyň üstü bilen bular $100 000 gazanýar. Ine men diýjek bolýanda, biz jenayet gaty uly ýaýran. Men akalatlyň hemmesi diýmän, onu men ýalňyşar. Ýöne şol plastik chirurg bolup işleýärler. Ya ginekolog bolup işleýärler. Ine içinde köpçüliklerini ýaýran keselçi. Olam soňky 3 ýylyň içinde ýaýran. Köplenç. Şonuň üçin gende görüp oturar zat ýok berde kardeşim. O mekteplerde ýa-ni mektep okuwçylary 7-nji klas, 6-njy klas, 8-nji bilim aknaçy. O şunu gatnaşykda bolup göwreli bolýarlar. Bolýar şol jynsa gatnaşykda bolupdyr diýel. Ýöne mekteplerde bar ene Ýewropada ştaýda 4-nji 5-nji klasyň çagyryr, öwre diýerler. Jynsa gatnaşygy nähil etmeli, nähil howpsuz ýagdaýda jynsa gatnaşykda bolmaly. Şol gyz göwreli bolmadygy üçin, ýa organizmine ziýan ýetmedigi üçin hemme zat öwredilýär. Şoň üçin şu ýerlerde ýok şoň ýalda. Näme üçin bizde mektepde şu zatlar öwredilen? Ýöretedilýär. Olara şo çagan, gyzyň gyzagadyň gowrasyny näki çaga gerek. O näme o öldü gitdi, ýetdi. Hökümetiň ýa ol adamlaryň ýa mektebiň ýa doktoryň aladasy däl. Ene şu sizine aýdyp oturuň kardeşim, mene geliniňiziň başyna düşen ahwalaty. Birinji täze şol ýa mafia işleýän, egna akalatlyny ýüregi gara tegmirladım. İkinciden halal hakkını işlep veren şey değil, halal lehine zahmetini halalden arasadan yana aydıp berip duranız kulliyat çağı enadi işte toğusalını. Şonun için men hemmesi deyip aydıma yani medisini işlerden. Yani o beylekilerin bilip dura. Şu chirurg nämen hasabını goşa eywaly jaýlar sallyya 4-den 5-den maşyny var ya nire nämen nerden alyp bu pullar? Pulun gelýän mesela şol çeşmesi. Reýsatça men şunu aýdyn. Umita söz verelim. Sonra bir zat aytıp geçecek. Buyurun. Sağ olun söz vereniz için. Şu yana yakında şu halkımızdan gelen gururlar var da ben şoların bir ikisine değinip geçeyim. Ben adresen berip bilecek. Gidip öz gözünüz bilen, inanmayan halkımız öz gözü bilenem gidip barlap biler. Şu derneğin Kölne Banissası var. Vayenkamad'ın yanında. Şotayda izinden ikol, derma, şpiriz eltsen urup berýärler ýöne özlerinde absolutny hiç zat yok. Hatta davleni ölçeyen aparatları da yok şu Banissada. O Banissa barlanan adam ölüme terk edilýär. Ondan sonra Çerjo Banissa'da täze salınan Banissa çölün içinde ne avtobus var bilýär ne maşin. Çölün içinde salınan bir Banissa hastahana. Şotayda bir hasta ýatýar bir hepde. Ondan soň ýanynda galen ona seredýän ýakyn garyndaşyndan 2 günde bir gan alýan ekenler. Näme üçin gan alýarlar diýseň, ikisinin grup basyp deň bolan üçin şo hasta kanyň spazmasyny uğratmak üçin 3 gezek kan alypdyrlar. İzinden onun äri var ya, ärinden hem kan aljak bolýarlar. Soňra diýipdir ki, meniň kanym bilen aýalymyň kany deň gelen ok. Onun gruppası başka, meniň gruppam başka diýse, biz hastahananyň içindeki kanlar bilen almaşyp, sen aýalyňa uýan gany biz berýäs diýip, ondan hem gan alypdyrlar. O kesel ýatan adamyň
erinden. Son bu keseli adama da 2 yezek 20 gramdan spazma uğradılıptır. Normalde alınan kan 5 yezek kan alınan bolsa 20 gramdan 2 yezek spazma uğradılıptır şu hastamıza. Şu spazmadan başka da ne bir ukol ne bir darı veripdirler. Bu hakikaten hem bu temanın adını katı doğru koyupsunuz. Bunlar A halatlı cellatlar hakikaten hem. Yani kıynandırıcı olsa da. Bunlar gana susan nemeler. Yani neme deyip adlandıracağım an bilemiyorum. Yöne bunlar hakikaten hem gana susan berde neme gelip çıkıyor. Şu tayda o gan pazarlığı oluyor da. Ondan bundan eline pursat geçen vakti gana alıyorlar. Sonra başka kesellere satıyorlar. Hazırlıkça şular aydıp geçeyim. Halmurat ağa, yana gepleşiğin başında bellep geçtim. Bu Sputnik aşı prifikasından hazır yurtum içinden köp gelip duran şunyalı havarlar, şu gövreli bolan ayallardan korkuzup şunyalı çağan öldü dep yaman köp havar gelip duran şunyalı. Bu az bizler son dinleyecek vatandaşlarımız ama çok şunyalı bir havarlarınız bolsa komentariya yazın. Sonra Türkmenistan'a bu yank aydanınız neçenci yıllarda geleni bilmeyen yöne bu öňden benim öňüme bir video çıktı da şu videonu az görkezecek size. В России каждый год убивают более миллиона детей, чтобы заработать на этом миллиарды dedi. Şu videonu ben görkezeyim eğer görünse şöyle. Основном по всему мире human бета-альфа-протеина. Кто-то слышал об этом? Объясняю. Human бета-альфа-протеин. Это особый белок протеин. Ну, понимаете, протеин – это белок, который получается вытяжки из спинного головного мозга где-то 6-5-месячного зародыша, ну, уже ребенка. Очень многих женщин заставляют делать прерывание беременности именно на этих сроках 5-6 месяцев. Объявляем, что плодом урод и т.д. и т.п. 90% случаев, когда женщина не слепо верит врачам, оказывается, что это ложь. Ребенок совершенно нормальный. Почему врачи это делают? И не один врач, заметьте. А потому что у меня данные были по 94-95 год, может, сейчас еще дороже. На рынке, на бирже, 1 грамм human альфа-протеин стоит 8-10 миллионов долларов за грамм. Если учесть, насколько помню, 1,9 миллионов абортов в России, да, то вот таким образом более миллиона человек убивает детей, уже людей, чтобы заработать на этом миллиарды. Россия является основным поставщиком в мире human бета-альфа-протеин. Yine sizin aydanınız gelip çıkıyor şurada. Ay doğrudur. 94-95 yılda bolan vakalar da bular. Şunu aydıp geçe. Yeme de ulaşaktan kiçeşek bakıymana uğranır diye de enese ortiyette edilen şu çağanı öldürüp edilen biznesten kurban olam haberli da ondan şu biznesi öz yurduna yol oluyor. Belki ortiyetten gelip varaslar son şey diyenler Türkmenistan. Bellisi yok. Eğer ovadan ne pani ortiyetli kurup Tatar ortiyetten gelip dolandıran malsa onu ne için ortiyetten gelip şu Türkmen çağaların enesinin karnından çıkarmalılar. Ana şu süyümlük diyen mi mine şu taydan şu öz uğraş mı ondan bilemez. Vraç. Bolyan zatlar, durmuşda bar zat. Biz onu ertek aydıp verem zat. Sen aydiyanım doğru, umidin aydiyanım doğru. Yerde müngler, 10 müngler saatim var yurdun içine şayat borcuk. Şuları ecer çeken, ya cevir çeken. Umita söz böyle elini kaldırıp duran. Buyurun. Sağ olun sözleriniz için. Şu Terze Türkmenistan'da şu lüstrasiya işini şu doktorların üstünde hükmanı suratta geçirilmeli mükemmel fikir ediyen bu hastahanalara giren hastalar şu dövrde haysi doktorlar işlen hem mezat belli yazılıdır. Bu doktorların üstünde de hükmanı suratta lüstrasiya geçirilmeli mükemmel fikir ediyen ben. Şu teklifi orta atlayan. Umit kardeşim,
lüstrasiyadan hepmece geçmeli. Dine lukmanlarda hemmeci şu devlet işini, büdjetdi, ya yana bir nese, ya sungotta kim işlenme olaysın? Hemmeci lüstrasiyadan geçmeli. Sebäp şul adamlar şu mahal arkadağını ya oğluna el çarpıp böreli var guvullular. Yani onun hemmece geçmeli var. Geçmede erti. Yenim bular täze hökümete biz varsak bize el çarpıp başlar. Size gerekmiş olur ya el çarpıcılar. Yok. Ne doğru? Şonun için hemmecini illüstrasiyadan geçirme. Arasatı kalır, tegmellese gider. Ne şumal iki biraz görüp otursa biri ana aydıptır neden hükmen ne abort etmel beyleksemde yo çağan gulyalık. Yani şu gulyalık dilen biraz işler versin. Belki yine de on kömek eder ya praktikada işler halka becergi vermek için ya da gider muallim olur medinstituttan rektör olur ne olur. Şular real arsa adamlar çekilir işinen için yok. Yani halkı şu ýagdaýda ene talap oturalar jenaýatyň ulusy ne dip otylar. Ondan ýa bir zat aýtdyň sen Tuğçe kardeşim. Diýdiň de şol Sputnik näme Sputnik we Orsiýadyň waksinasy. Ol bana doğru düşünün. Ol ýemeden sertifikaty ýok on halkara sertifikaty. Geçen at Ýewropada da Amerikada da hiç ýerde. Ol diňe Orsiýadyň öz içinde döredilip içinde de galdy. Kime berildi? Şu Türkmenistan ýaly diktator rejimlere, ya yarın diktator rejimlere paýlany şol eksperiment hökmünde adamlar şunu götürýär ya götürenä. Şoň ziýany barada maňa ilkinji wagtda aýdyp berdiler. Däne 20-nji ýyllarda, 21-nji ýyllar. Näme diýelim? Şu ukolurlardan soň 3 gün geçmäke adam amanadan tawşyrýan ekene. Organizm götürenä şu ukol. Ýöne enen göwsünnäki gowrasynäki çağa näme we hatsa nädip diýany ýetirýär. Ol düşünüpsiz bolup durda. O barada entek barlyk işler geçiren onu medikler barlak görmen. Ýöne şu sizin geldiňizde diýilen zat ýalňyş, ol ýany diýilendir. Bu eýam Covid gotorda. Hiç Bir ay geçti. Bir ay geçti aýdylanlar. Şoň üçin ol nähil ukolurlar, o nähil çağalar ýemedi. Şoň üçin şu taýda halkymyza aýtmak gerek. Çağalarına da gelinlerine de gıyılarına da biraz serese avrat bolun şolary uğratman şolary ýaly ýere uğradaýsaňyz bir ynamly doktor uğratyn. Şonu aýtaýyn edim. Görýän bolana Malika Mugallim galyr wagty. Men bu tory Malika Mugallim'a söz berelim. Sağ olun söz vereniňiz üçin. Bu gaty möhüm hem gyzykly tema hem azık agram. Şu bolýan zatlary eşitmek gurulmaz bilen insan ýüregi bilen hem bu duýguny ýaşamak kyn. Indi men şu çağlar barada men bir taýda bile işleýän goňşuýmaz bar, şol aýdypdy. Oň ýeke oğlu bardy. O da ýollaşy ýeri oğlan ekece çağasy galdy. Şoly öýürýär. Gelinim hem sağlıklı diýdi oğlum. Olun şol gowrar orýada gelini nime gatnaýany dreska konsultasiýa gatnaýarlar. Şolam edil 5 aýlyga senden armaýny begenip berdi wagt meňem agtjygym bolýar, bir oğlum 2 bolar, 3 bolar, 4 bolar köperip giderler diýip. Soň bir gün maňa jaň etdi. Aýyrtmasaň, abort etmeseň o gowraňdaky çağa invalid bolýar. Diktatörmüşin, o sizde görmüşin, o doktor. Ondan wagt aýyrtmalydy näsem kär diýip, ondan şu geliniň eçesi tarap aýdypdyr. Näme bolsa da görüne jahil şolaryň. Bir anam ýa içindäki duýgy aýtdyrýan taş sözler. Olam aýtdyr, hem baran ýorlaşyň ýek oglan diýipdir. Invalid bolsa da dogry çağan diýipdir. Ondan gelinim gudam şey diýipdir diýdi, ay goý bolsun etdik diýip. Şonu da şu bar ısrar edipdirler-de. İçinde ölüp galýan, ha ya invalid bolsa da senem jebir çekýän. Şu gulawyna nebetjek bolup, arjak bolup.
Ondan ýene şoň artyjygy dogurdy men habarlaşýan häzir. Bir oňot diýerçidir däp gepleşýär men bilen ine oňotmay haçan edýän diýip. Şu edilýär zatlar hakyky dogry. Soran 5 aýdan geçen soň ine şonu aýtmalyp men şu zada bir şu gürrüňdeşlige şair bolanym üçin şu temany agzadyňyz menem şu zatlary aýdaýyn diýdim. Yani kıvıraçın, videoda kıvıraçın aydanlarım gaçı doğru denk gelýärine Hazmurada da vurun verdi. Bu imansızlardan nereden çıkar halkı milleti gutormak bilen niyetleri. Malika Suyan çağırlar satı uğradı. Häzir bir şunu aýtdyňyzda bir zat ýadyma düşdü. Sağ olun. Şu başta gelinime hem şu gep aýdypdylar, invalid boljak depdiler. Şu nemeden soň Privkadan soň invalid boljak çağın depdi. Soňam ikinji baran şu doktor ikinji gezek baran wagtda çağın öldü indi depdi. Çağın aldırmasaň bolmaýar. Şu ýadyma düşdüden güldüm. Soň şunu iki gezek barandy şu gep aýdan üçin men inanmadym. Bar dedim, başka doktora git dedim. Başka doktora giden soň çağın sağdyn dep çıkardı kagızda, neme uzide. Buların значит bu Türkmenistan içinde yayıladı. Bar bu zatlar hakyky edilýär işler bar ýazatları bolmasa onu millet gürrüň etmezine şura 5 aýlajykça edip aýyrtyrar men aýyr güleýäsine galýan şeydip nime edip berdine görýärmi şol hakyky ekeni. Bu teröristden hem ötesi bu haramlar geçti terörist diýmekden hem bundan ötede näil söz bar bilemok. Zahil halkı her hile edip ağlap. Bulara Malika ve şol ýere komoýmy ýöne şu wagt ılgap gepliýär diýe gepleşýär diýeni hiç biri invalidam bolmady şo çaga diýeni şol ýa şu zatdan tersine dakazatypsy. Bulara şu Gepokrat'ın kasamını içip bu jenski doktorlar Gepokrat'ın kasamını içip bunyalı işler edip yürüyene mene buları ak halatlı kasap diyen adamları şunyalı edip doğulmadık çağaları öldürüp yürüyen. Ama kardeşim sen kasap diýip aýtdyňda, kasabam her bir mal öldürýänler, şonu semredip öldürýär. Bular bolsa milletin horuna eýetine ýapyşýarlar da, ýygyna şoňa arka durjak, näçara arka durjak adam bolmanda nämesegem bular arz eder ýeri ýok diýerler. Kanun bulan eline goşadyrmak üçin näki, polis bulan eline, prokuratura, sud bulan eline. Kime gidip o benin ardyna aýtsyn? Ene hemme tarapy daş töwre ýapyp durda gabaly. Ene bütün jemgyýetimiz şol. Ondan o halatly diýen men şolary bar özüm bol şu gapyda duran pişigme mınanjakka bejerme. Hep onu kardeşim halatly jellatlar ene okuwa girenni Türkmenistanyny bular para berip girmeli. Ene şol med institutda girjek bolsaň ýa-da ene ýuridisk fakulteta girjek bolsaň şolaryň muzdy $80,000 $100,000 aralyk para berdiňi okuwa girmek. Ýene de şon 4 ýa 5 ýyllap şo taýda okujak bolsak her ýylyňa ýene de goşmasy tölemeli parasy bar. Ondan bir maşgalata şol oturdum diýenine sesinden bir $130,000-150,000 çykdyjy bardy. Ene şo çykdyjyny şol ýanky bilimsiz, ilmsiz, boş kelle studentler nereden almaly? Janmy? Ondan olar pikir edýärler. Biz pula töledik. Ene şonu ýygyny almak üçin aýlygymyz da hiç tap, mizar. Demek şol halka arlamaly ýa halky çürkemeli. Ene yalan ýaşyryk maglumat, operasiýa boldy, kesel bolmasa da keselinme, bir gezekde tabletka berip öýüne uğratmaly, hastany 10 gezek kapysyndan para alyp birdirmäge mejbur edýär. Ene biznes başa hiç tattal, o taýda lukmançylygam ýok, o Gepokrat'am ýok, o kasamam ýok, hiç tat ýok. Bular maglaýyn hemmejigini dolardy.
Yani bular hemmesi doğrular goli. Men bar 90-njy ýylda aýtdym şu zatlar. Bizden halk galyna diňe doğrular goli. Hudaýdan ananakly diňe doğrularyndan ýaly. Şu elinde doğrular bolsa sen güýçli. Ýok bolmasa sen hiç kim. Ene şey edip ene goňşa dogany tanış bilse hemmesi şey edip ene birek garşy goýuldy da halk şey edip targatdylar. Onun için bärdi men geňörlikli at görmek sebäp jemgyýetiň hemmesi şu masal para alýan ýa-da para berýän. Ortada duran hiç kime bermeýän adam Türkmenistanda ýaşap bilen. Sen para bermesen, sen para almasan, onda sen şu iki bukulup salam vermeli. Öňündekileri yaranjanglyk etmeli. Ýani tans oýnap bererler. Ene şo bolmaly. Ýok bolmasaňam onu hudaly dip ýa dagy düze çykyp gitmeli ýa ýurdy terk etmeli. Şu man şu Türkiýede ýaşaýarlar näçe ýygyna gaýtasy gelene. Ya bu dälhana giretler gelene. Ana giderler ýazyp aýdyp durlar. Gelir ýalylar, ýaşar ýalylar. İşim ýok, hiç adam ýokdy. Eni içinden gördüler. Diýmek görüşmek gerek. Şu zatlar düzeltmek üçin. Oňa da Türkmeniň injigi çatan atdy. Bir döwür şeýer şahyr aýdar da Türkmen oka bolan akdy. Diýmek biz oka bolan milletler hakykatdan jeýle bolup çykýar. Öz hakykymyz üçin görüşýärmiz gelmese. Bar görüşýär. Ýöne entek ýeterlik ders bolsa. Men elmedem şonu nyktak geldi. Bir gün bolmasa beýle gün hökman biz onu ýeňir, ýöne ýeňýänçe sanyny çykaryp barýarlar da bular millet gyryp barýarlar. Soň baramyza ýurduň içine adam aljak gelip, kardeşim doğru şu. Dep gün geçdigiçe, ay geçdigiçe, ýyl geçdigiçe Türkmenistanyň ýylat sany kemelip gidip bar. Indi öňkü şol Sowet zamanyny 90-njy ýyllar halkymyzyň ýa badyr ýa ýokdur. Hani bir 30 ýylda geçen ösmüş. Hani millet han doğmadık çağalar, men şaýda halkymyza ýüzlenýär. Bir oturum oýlanyp size bir düşünjek bolmuş, bolup geçýän zatlar watandaşlar. Şonu aýdandydım. Sadece bu göreli ayallar değil, bu nemeleri ayalları hem matışını deyip matkalarını ayrallar hem var. Son doğurup bilmeyen ayal kızlarımız var. Şular hem belep geçmeli. Bu doktorlar aydışmayalı kasapçılıktan başka hissat eden yok. Serdar Ağa söz verelim. Salam da onlar. Bugün giyicilerim geldim, koşuldum. Aydık geçenlerin hemmeti yurdumda bolup durda yani çağaları öňünden ayırdıp canı giren ýa gelinlerimiz, gıylamız 3-4 sany bäbäň ba bolsa boldy diýip içine tutuş goşun aýryp görýärler. Diňe şol tegiň ucundan pul galanýarlar da şol bejerip bolsa da şonu kesip almaly, bir gidenler pul almaly. Bulan sistemasyna da uymayanlarım ya işten çıkarılmalı ya karalanmalı ya da hiç pul düşmeyen yerlerde gün aylacığına yaşap vermeli oluyor da. Has oğlanın dilini aydan da başaranlarına yani gittikçe başaran olduğunca pul getirip belediğince özlerine yakırlar kas yani pullurak gerekecek yaladı yani. Yani diyordun yani bebekleri çelle başlanıyor ginekologiyadan, kirurgiyadan gidip başlaya da gidip oturuyor. Bu sistemi yani şu an hükümetin ortalar tarımını kurunup veren sistemasta halkı birbirine yediriyorlar da. Genosit diyelim şuna. Genosit. Öz-özünü yediriyorlar. Uruktur görülen, öz-özünü yediriyorlar. Kabirlerine yurt dışına çıkkaydanlar. Yanlış olan zatları etmeyecek olup. Şöyle gözün aylasan belli olup tuhaysı halkın talaya, halkın genosidine koşuluyor. Belli olup durandır. Erkim öz çoğuranın doktorundan tanıya da duraçlarını yenesini belli olup duruyor. Düp sistemani yutmetsen bu zatlar devam edecektir. Bunun için internet adam gelip internetten çağırılan sonra ulan sonra özlerine. Özlerinin iyidir gittikçe görmen, öz el jarasından görüp bilmänjek yetikip barýar da bir halkyň gene nam ýitip barýarlar. İstesine mollalar diýjekmi? Şeyler akbarwatan. Sağ olun. Şunyalı doktorlarımız hissat bilmän üçin halka mecbur şunyalı tebipler var,
Häzirki şarlatanlar var, şulara gidýärdi soň. Şu şarlatanlar hakkında, tepler hakkında siz geçen Halmurata birazcık näme çekdiniz. Aytyp berjek zatlarım bar dänsiniz şu hakda bir. Hı? Häzir Olur, halkçılar, olur kardeşim. tepler, şular hem aytyp geçsen soň. Olur, olur. Yema, ene ştada bir yani şu ak halatlı cellatlı varada gurrun ettikdi. Ene eseter döwründe ene Türkmenistan'a gül ýaly hemmede ene medisinamyzdan ösönne diýip agdyn köpürjükledip gurulýarlar var. Ene şolary men bir misal getirjek. O acı misal olan öz maşgalamyň durmuşyndan. Biz 6 sany dogan, beş erkek dogan bir aýal dogan. Şol aýal doganmyz kızlar batda nebit tagy durmuşa çykypdy. Soň 77-nji ýylda 1977-nji ýylda oň elinde eýýän 5 tane çagasy bar, 4 gyzy, bir jeta ogly. Ay şu ogluny taý bolsun, ýene bir ogul gerek diýip, ýene göwreli bolýar. Soňam olam bir ogullarly ýa-ni iki çagasy dogýar. Nebit tagyň bar neyse. Doganyna da men ýa-ni böwrekleri atkaz edýär aýal dogan. Ondan sonra taýda 3 gün 5 gün saklaýaly görse, haly pes, şunu aşgabada uğratdy. Hem bilen ýöreýte şol maşin bilen ekip özümüz hökümetin skorusida öz maşin bilen hakyna tutup taksirli şonşota. Şo taýda bir hepde ýatdy. Ondan sonra urdy içine. Zaýalan böwrekler işlemäse. Näme üçin? Bütün Türkmenistan'a pikir vermişlerdi. Bütün Türkmenistan'a yekece böwrek aparaty bar. Şu böwregi işledip bilje. Olam Aşgabatda. Onun şu işlediyen kirişi yok, strunasi. Şonu Leningrad'a zakat ettiler. O gelýän çağda haly harap bolaýarlygy. Ýygyny alyp gelip 31 ýaşynda menden jaýladyk. Bolon ekde çağlara bir 3 ay ýaşady beýlek salta. Şol ýanky çağı bäbe Kanada şol dogran aýallary emdirip ýene olar alyp çykyp bolmady. Olarym ýany bilen alyp gitdi 2 saat pereşdesin. Dejek bolýan zat. Şo döwrüm bizde medisina ýok. Türkmenistan gülýaly diýär. Şo döwür Türkmenistan 2,5 milyon ilat ýaşaýar. Şo 2,5 milyon ilaty ýekece birji böwrek aparatydyr. Pikirdik görüp, olam aşgabat. Ýekece galan halk göni ajaly buyurulany netije çykýar. Ýoksa şo Türkmenistan neftini, gazyny, pastasyny, ýenesini edilýär, sosial sorup orsyada çykaryp durdular. Hani getirin bana inni karşılayma koyun şu delil Türkmenistan medisinası gülýäli işleýärdi Sovet zamanında. Ine men maşgalam hani men aýallygyn 31 ýaşynda dünýä bilen goşlaşdy. Şu medisina kömeginiň ýoklugy üçin. Ine şu çağalar ondan ine ýöwümdi ýeköz aýagal adam etdi. Diýjek bolýan adam bizde adama bolan inne ýok şu Türkmenistan. Sovet döwrüm ýok. Dil ucundan o beýlekilerden kim almasın, gullun içinde saylanmasın diýip orta adyada özbekler bizden şol ýanky ılımy bilimi ýokarda, any Gırgızlan bolşýar. Türkmenistan onça ılym berlenär. Başaran birazcık fors dilini bilýän gitdi, Ukrainada okudy, Moskwada okudy. Şol döwrüň Sovet ýyllarynyň şol soňky men ýaşlyk döwrümde şo Türkmenistanyny köp berde ýanky ýolbaşy wezipede işlerle köpesi, emmesi diýmän köpesi, agla we köpesi şo Orsiýetde Ukrainada okatdylar. Spesialistler ýa Özbegistanyň ýa Tajikistanyň bulup gelirler. Bolly. Ene sizin şol onuň ýanky şol doktor tebipçilik barada görüň etdiňiz. Men şu taýda aýdaýyn. Kızlar batlyňa hemmesi bilýär, töwerekde akara ýollaryn bilýär. Men ejem kakam tebip bolan adamdym. Biz däde diýäsek kaka diýemden. Dädem şol ýanky arapçany, parsçany şu ýaly bilýän adam. Onuň şol Ibn Sina bar, Avicenna diýerler rus dilinde şol Luqman Hakim. Şol arapçasyny özü okap, şondan netije çykaryp şol kitaby okuryp, onuň ýene de ýyllara seredýän kitap bar. Şo dürlü keselli adamlar öýümizde biziň 10 güllap bir aýlap keselhane ýaly ýatar.
çağı doktor var, tutaydı kızlar var. Şu özlerinin yankı becer bilmeyen çağlarını ana barın gülhanındaydı becerdi becerimin yani o. Ona bir dört dedim. Ömürden yıkma. Diyecek bolyandandım. Şu ihlas bilen ağlasam sokur gözden yaz çıkar diye. Şu birine kömek edecek bolup şemeleste adamınki şu medisina bilimi olmasa da şu öz okan kitaplarının hasabını ya durmuş tecrübesini ya önkü görün çağılan simptomunun esasını ya doktorluğun yanlışını düzeltmek maksadı bilen edilen emyomlar onun otçuk derman değeri o şol esasen ejin paket çağı keserlerini hem yankı denalın hem keserlerini öns verirdi. Yadım adamın hatta kellesinden hem ganalar duyuyor. Ol günü ganalarından hatta yani oktyabr ayları yankı yokur. Yıllar çıkıyor diye düşünün. Bir çağı kamyadında galında atlaraydı. Diyecek bolyandandım tebiplerim hem mecbur bir ayaktan sürmek gereken. Yani şuun kudurmuştu. Yani at halatlığın edip oturan cenayetini görendi. O tebiplen edip veren şarlatanlığını diğer tapamak olurum kazanacak etmeli. Birazdan becerene, tebi ben becerene. Halka mira gideceğim ben iki tarafa da uğrunuk diyor. Son palçağı gidiyor. Yani palçı çözüp vermeli bulan ıkbalın. Adam öz çözüp gelen aklı öz ıkbalın. Yani şu dereceye gelip yeten halkımız var. Sonaydı enniydim kıysaça. Halmurata bu önkü vaxtı könek teyiplerimiz vardı. Hazır ulardan kalan yok. Benim babamın ağası teyip olan sardatma keserlerini beceren. Hem molla bolan hem teyip olan. Bizler geçen bir gepleşimizde şu teyipler, palçılar hakkında gepleşiyettik de şunda aşağıda komentarya yazdılar şu gepleşenizin. Sizin eneniz atanız ölse yine de molla işiniz düşer. Molla cenaze okar da hem cenaze okayan neme Kur'an kitap okayan molla bolmaya. Kur'an kitap okadım dep molla sumaklara ayttık. Bizler hem molla aytmadık böyle. Bellep geçmedik mollaları. Var onat mollalarım var. Hakkını yemeyle onların. Yok, bärde aýtman zat barda şu yankı şarlatan mollala var. Men elmidam şulara diýen zadım. Sizin okan ilminize gurban, yankı din ilminize. Ýöne sizin özüňizi yankı odu taşlatanam ady. Şeýle olur o halka kömek etmeden geçen hani mescitlerde şumar hani yaşatın kurban kulu on oğlu dip beýgyryp durur. Näme olur Allah Taala ya Kur'an-ı Kerim şonu buyurdu. Ondan ne yapsın sonra molla diýjek. Ne yap sonra müftü diýjek. Ay koy cesedimiz cenazasız yatsın. Gelmesin şolu. Geleni gerekli. Şu traktörlap gömeyseler. Şunu real molla gel başı ucunda. Den eman. Tevarak çıkacak bolsun. Yemeler. Bağ ölse hemmesi şu taýda gargaýalyk bol. Mollası müftüsi. Gary bölse tabydyn götürmädin tapylan. Ene bizim musulman bolşumuz şular ýarlar. Ya bu gor. Onun halkın öz aýdyp durdy. Dünkü alkaşlar bu molla bolup oturdy. Nem halk bilmän aýdy. Ansat eklenji gözleýär. Halka mununça şeýle sady onunça halkymyz. Onun cehennemçi. Onuň şol goşup damary bilip şoňa basyp ene şeýdip halkymyz 30 ýyllap bilimsiz bilimsiz kördegin oýdular. Ene görüp otursaňyz dedim. Nä derejä düşdik. Ne onu bütün halk bolup çıkalı ve zaman başa bize alatçı. Yani bilýän ýerde işte şu diktaturan yeňiljegini. Bizim yeňjegimizden bilýän. Yani wagt gidip dur. Men şu wagty gysgan ýa. Şoňa emet ýa ben haýpym gelýär. Şu oýlanyp oturýar, şumar gepleşip geçirip otur. Görüp näçe benden başyna bilen alaýa bolan gününi saldylar. Ýurdun içinde haramzadalar. Halka muňa düşünen bir adam, 5 adam, 100 adam bilen düzelýän bolsa şu mal gidip meclisimiz bilen edil 5 minutda sagat ýaly işläp duran döwleti düzelýärmiz anam bar. Sizin hemmäňizde. Ýöne ol 100 adam bilen düzeljek mesele de 30 ýyllap ýykdy, çökürdü, dargatdylar döwleti. Baran ýerem pytrapdy, bitin abat hiç tat ýok. Ýeke puwdak bar bolsa aýsylar bilen dinläýär. Sag bolun dinläňiz üçin. Şonu aýdaýyn. Sağ olun Sam. Ben şurada şu bizi dinleyen ildeşlerimize yüzlenecek. Şu temada bildikleriniz var olsa komentaryalara yazın.
Bu gepleşi, bu temanı açık koyacak. Sonra izin yine devam ederiz. Gele soraklardan, düşüncelerden. Başka aytma isteyeniniz var bolsa söz verin. Bulmasayam köp uzatmalı gepleşi toparlayalım. Var mı söz alacak bulan? Böyle onda Halmurat ağa köp sağ olun. Sizem sağ olun gelenleriniz için. Sizem sağ bolun, çağırýanyňyz üçin, Tuğçe kardeşim. Alyp barýan işiňize üstünlük, berekella, halka, döwlete, millete gerekli iş edip durdyňyz. Ol iki ýeke ýeňden atylşana, pitçiň atýany, ýakymsyklyk edýän öňsem bermän. Yok bizim Gerek ismi. bolsa şomoğlular öýle çağırsın, özüne günne so taýda namaz okursun, ayet okursun, öz işi. Maňa ha gerekkäs olur ýalmaly. Böyle onda sağ olunlar. İndiki gepleşikde görüşünce sağ olun. Sağ olsun.